aleyküm gayrısız. Ne böyle haşlayan? Ne oldu? Men okuyacak öyle. Ağadan kalkım gitti ya. Okuyuveryen mi olur? Kovu diyelim. Gitkin oğlum, yok mani gitkin. Ne oldu? Otayda uğrayamışlar ha. Dilerse durmasalı var. Gitkin okulu ortun kuzuyor. Ha bir yerde, ertiyeden takşıma çelli baylın koyunu bakıyor. Sonunda da takoralan o. Tersiz açın şarpı yiyor. Kalkın kafeye değil bulunmasa o da sana git derdi. Ben okuyamıyorum okuyadığımla bak. Öğrenirsin. Öğrenirsin. Hani, yürü bakalım. Kitabı halkın akıl paykası sinendir oğlum gayrısız. Naş kitabı maktumulu yazıptır. Olun ha, garip seni yığılımı, şiirdek bolursun deyiptir. Men o güller görmen. Ne? Al, oku. Bu tane sözleri halkına getir bağlam. Onu ve pahalı ol gayrısız. Geçen ömrün yeter yetmediğini dereden canına salıp saygarmak mümkünler. Onun uzunluğunu, kıyıkalığını da metreden ölçemek kullanır. Geçen ömrü öz dövründe dören, başından geçen tanrı vakaların söylendiği bak, hem de dövrün talabına göre hareket eden dosyaların söylenip tercih etmektir. Men özümü yaşlar bilen dengdur şatay ediyen. Ama daha gari başım benim şol fikirimi buluşturuyor. Yatta alın tanrı vakalar, benim iki doğrun adamı doğru tasdikliyor. Men Türkmenistan'la ilk bolşeviklerden biri olan bütün Orta Asya hem Kazakistan'ın meşhur devlet hizmetkarı olan bir adam insanı. Şol adam arada da gururun öğretmeli. Şol adam Kaygı Atabayev'dir. Ağacan Serdar, sabredin. Yine de ağaçlarımdan ol okunup duruyor. Sabredin. İki ayaklı iki un ne diyenler de. Kıdır vakit veren dünyalı. Hazır olsa on bızatlardan baş sıkıyar o. Hava. Kaygısız men in onu da kuşlamın biri. Köp tavalın cenab direktör, men edilen yaşlı hiç sasan onu diyenlerden. Yine sorsun ne men size. Koyuvereyim. Sağ kadar okutmak men borcum ahire.
Onu Taňyr ýalkan jinap direkdir. Inim üçin men ýem düşüň 10 piýlap goýdum. Uly işleri bitirip boljak. Pul. Siz meni çağırdınız mı Vasil Vasilyevich? Hawa gaýgy. Kalam. Tüweleme gaýgy ýigit çykyp gidipden men seni ýörüýtip görmäge geldim. Jinap direkdir. Tejen pristavçyn Yaman Dilmas bolmasa gerek. Dilmaç? Sen gaýgy etme. Minneti ağaňdan çek. Men bar zat öňünden gürleş goýdum. Dilmaç olsaň, hakykaty bolşýar aýtgan, naçarlyğa yarar ýaly etmeýmeli bolýar. Sen hakikatin kime gerek? Kimedin ni? Uli işleň başyny tutar. Men mugallim bolapym gelýär. Ben tek tapan alıp bilmändir jinap direkdir. Gaýratyň döwrüde boýun. Men gitdanýa bagyrdyma garaşýanlar. Gaýçyn dirip geçer. Hakikat gözleseň kötü ýmer bolarsyň gaýgysy. Bilýän Vasil Vasilyevich. Ondan Rusiýadan siziň näme üçin sürgün edilenini men bilýän ahry. Onna oğlum bolmakçy da. Hawa. Adamın çağalık döwrü udaga çekýär. Ýigitlik döwrü bolsa çalyp geçýär. Ýaşlygyň dostlugy hemişelik ýatda galýar. Türkistanyň Moğollar seminariýasyny okuyan gaýgysyz bilen Muhammed Guly dogana koşupdy. Olaň dostlugy garnaşlykdan hem ýakynly. Olar gelejegimiziň bagty halka hyzmat etmekde dip düşünýärler. Emma gaýgysyň öz dostuny kemterräk düşünýän wagtlaram bolýardy. Ine gyzylar batda goýgulan turupdyr. Bary bir suw pürkülenýär derler. Etmekleri mümkün. Ben tek başlangıcı. Adancıkta, marıda, tarıqta, kakada dayganlar baylan suun toğup başlattırlar. Olar salığı tölemekten boyun kaçarttırlar. De, onu bizde de başlap bolsa bu. Näme biziň daýhanymyzyň işlemeden çekýän jewri Rus proletariatynyň gydan ýeňildir diýemem. Ýa bolmasa biziň baýlamyz Rus pameşiklerinden örenildir diýemem. Meni görersiň öli bütünlei başgaça döwür geler gaýgysy. Sene padşahyň taýty kerekdendir diýemmi? Şu gelenemek. Ýöne sen muňa düşünmejek bolýan. Dur. Aýdýanyň jany bar boluny mümkin. Ana men bir wagtlar çöpendüm. Baýlan tygyryny bakýadym. Padşahny okuy berdi. Padşah sen näme üçin okudyny düşünýärmi? Halkymyzy töwetletmek üçin. Yok. Bilmedin gaýgysy. Padşah sen nirä kuş görse, şo ýerden ýürmek üçin okudýar. Vesselam. Yok Muhammed Guly, sen ýalňyş ýanmaýma. Sen ýene-de bir adam üstünden nararsyň. Padşaha çykýan adam diýip men Mollum Vasil Vasilyevich Ortiýetden türme etdirler. Gaýgysy. Sen men aýdan nima düşünmejek bolýan. El goýdy şuwurlar goýanlar. Birden tewşäýme. Berip ber.